Bir cismi taqazalar bolýar, bir fikri, ruhi taqazalar bolýar. Cismin taqazasy içerden gıygırya, suwsadım men. Ýadaňda içerden tes gelýär, men ýadap barýan. Ýykylyp barýan. İçerdäki ýagdaý diliňe gelýär. Azgaňda suwsaňda musulmanda onuň şey. Ol cismin iýmiti wagtyna ýetmese, şu duran gowwata bazudan, bu duran gözden peýda ýok. Yaranak adam. Näme diýip? Şonki iýmiti ýetmändir. İnsanyň fikri taýdan, ruhi taýdan, imani taýdan eger iýmiti ýetmese, ol adam imani, fikri, ruhi taýdan zayıf bolýar. Berdigi fikri tabilýar adam. Vakti insanyň özünde bir negereş ýok, jahanbini ýok. Bir özünde bir has bir tefekkür ýok. Şol adam hemişe başça onuň munyň derbendinde bolýar. Bir nowjawan oglan bir sirke vardı diye, heywanlaryň taklanýan ýerleri. Bir dağ ýaly pil, daňgylly diye bir inçejik tanap bilen. O zaman sahabe sirkten sorady diye, şu olokon dağ ýaly pil, gülbeki aljak tanap, şeýse gyrjak, bu näzire şöyle daňgylly diýdi. Näzire bolýar şu fil, şu gişejik tanapy gyrmaýar diýdi. Ol sahabe sirk aýtdy diye, bu fil hiç wagtda da bu tanapy gyryp başarmar. O näzire onna gurunçtadan başlady diye, wagty köşün terbiyet bermek bolanlaryna awwal men gişejik ka gaýym tanap bilen daňdyk. O da kän urunly. Başarmady. Gyrmaklykdan namit boldy. Fikri taýdan şonu kabul etdi ki men tanapy gyryp bilmeýän. Oşol fikir şoňa galyp geligili, bu kunşy fil öz tefekkürüne esir. Indi hiç wagtda aladaty ýok. Onuň sıkmaklygyna bir esaratdan. Wagty adam şu dünýä negereşi, dina, diyanata dogry bolmasa, adam hemmelerden ütget ýaşar. Çık görmeli, men Huda bilen Peýgamberiň teretinde ne kadar. Hemme jeňimiz nawada duran adamdyr. Hiç kime galjak däl. Ölüme hemmekşin inanma. Emma ölümden sonra diýilmeli, yamaşlardan zindigi var, şoňa iman zayıf bolýar ki, ahlak elden gidip barýar, hezap elden gidip barýar. Allah bilen Peýgamberiň aýdanyna ters durup iftihar etmek oň ýerine gelir.